Russiýanyň prezidenti Vladimir Putin 29-njy iýulda Xazaryýa döwletleriň baş tutanlarynyň 6-njy sammitine gatnaşmak üçin Aşgabatda sapar edýär. Putin Russiýanyň 24-nji fevralda Ukraina esasy çolmagyndan bäri daşary ýurtlara malaşyrýan ilkinji saparlaryny başda Täjikistana, soňra Türkmenistana malaşyrýar. Rus prezidentiniň kömekçisi Yuriy Ushakov Putiniň Aşgabatda malaşyrýan saparynyň çägini Türkmenistanyň öňkü prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow bilen hemde prezident Serdar Berdimuhammedow bilen aýry-aýrylykda duşuş ýokdugyny 27-nji iýulda jurnalistlere ma'lum etdi. Putin Gurbanuly Berdimuhammedowy doglan güni bilen utlar we iş meselelerini ara alyp maslahatlaşar. Sammitiň öň ýany bolsa Serdar Berdimuhammedow bilen ikçak duşuşar. Bellesek ex-prezident Gurbanuly Berdimuhammedow 29-njy iýulda 65 ýaş doglan gününi bellar. Xazaryýa döwletleriň baş tutanlarynyň sammitiniň geçirilýän güni öňkü prezidentiň doglan gününe gawat geldi. Putiniň postsowet merkezi ýurtlaryna malaşyrýan saparlary Moskwanyň Ukraina uruşy derarly halkara sanksiýalara duçar bolup halkara jemgyýetçiliginden barha ödüňeleşýän wagtlaryna gawat gelýär. Ukrainada barýan gazaply uruşyň fonuna Putin Täjikistan we Türkmenistana sapar edýän mahaly Ukrainanyň prezidenti Volodymyr Zelenskiň Milli Howpsuzlyk Geňeşçisi Aleksey Arestovich Täjikistan bilen Türkmenistany Russiýa garşy girdilen halkara sanksiýalary böwüsmezlige çağırdy. Arestovich bu barada 27-nji iýulda meşhur Feigin Live YouTube kanalyna beren interwýusynda aýtdy. То есть обход санкций, он будет пытаться договориться об обходе санкций, но я так думаю, что западная дипломатия очень быстро передаст и мировая перспектива для Туркменистана и Таджикистана. Сразу можем передать при попытке обойти санкции. Finçiler Russiýanyň ödüne garşy girdilen halkara sanksiýalary merkezi ýurtlarynyň kömegi bilen böwütmäge synaşmak ähtimalyny ünitjekýärler. Putin Täjik kardeşi Emomali Rahmon bilen 28-nji iýulda Duşanbede ikçak duşuşdy. Täjikistanyň ykdysady ötüşi we sowda ministriniň öňkörünmasary Karimjan Ahmadow Täjikistanyň prezidenti Emomali Rahmon bilen Russiýanyň prezidenti Vladimir Putiniň arasyna geçirilýän ikçak duşukda Güni bataryň Russiýa garşy girden sanksiýalaryny böwüsmegin ugurlarynyň maslahat edilýändigini çaklaýar. Onuň sözlerine görä Russiýa hususan ödüniň altyn eksportlary babatda Täjikistanyň mümkinçiliklerinden we çeşmelerinden peýdalanmakçy bolýar. Bu babatda hiç kim sesini çykaran ok, ýöne bu mesele hökman ara alyp maslahatlaşylar diýip Kanadada ýaşaýan öňkü Täjik resmisi 27-nji iýulda ödüniň Facebook sahypasyna ýazdy. Dünýäniň ykdysady taýdan öňüne barjy 7 ýurda ABŞ, Britaniýa, Fransiýa, Germaniýa, Italiýa, Kanada we Ýaponiýa 26-28-nji iýulda Germaniýanyň München şäherine geçirilýän Ýediler toparynyň döwlet baş tutanlarynyň 48-nji sammitine Russiýanyň altyn eksportlaryna garşy sanksiýa girmegi meýilleşdirýär. ABC prezidenti Joe Biden gödüňüne tutulýan bu gadagançylygy 26-njy iýulda Twitter arkaly ma'lum etdi. Russiýa bilen Türkmenistan aradaky sowda ykdysady gatnaşyklaryň jekme-jekligi köpçüligi ma'lum näl. Ýöne Rus prezidenti Vladimir Putin 10-njy iýulda Türkmen kardeşi Serdar Berdimuhammedow bilen Moskwada duşuşany iki ýurduň sowda dolanşygynyň 2022-nji ýylyň 1-nji şäherine 40 göterim töweregi ýokarlananyny habar berdi. Ýa-da 2022-nji ýylyň 1-nji şäherine has takygy 24-nji fevralda Russiýa Ukraina esasy goşuny girdi we munyň edilýän ýany agyr ykdysady sanksiýalary sebäp boldy. Bir tarap Türkmenistanyň hökümeti Russiýanyň Ukrainada alyp barýan agresiýasy babatda öz pozisiýasyny açaçan aýtmaýar. Bu Maganyň baş assambleýasynyň 3-nji martda geçirilen ses berişlikde 141 ýurt Russiýanyň Ukrainadaky agresiýasyny bir agzdan ýazgyryp ses berdi. Türkmenistan bu ses berişlige gatnaşmady. Ukrainada barýan esasy duruşyň fonuna BMG'nyň baş assambleýasy 7 aprelde Russiýany Adam hukuklary geňeşinden çykarmak barada ses berişlik geçirdi. 93 ýurt bu teklibi bir agzdan goldady. Türkmenistan bu ses berişlige de gatnaşmady. Bu aralykda Türkmenistan aprel aýyna Ukraina insanperwer ýardym berjekdigini oglan etdi. Ýöne bu hemaýatyň Ukraina gowuşup gowuşmanlygy ýa-da Ukrainanyň haýsy sebitlerini niýetlerini ma'lum bolmady. Galiberti de Putin 10-njy iýulda Türkmen kardeşini Russiýa Federasiýasynyň döwlet syýylygy, dostluk ordeni bilen syýylaglady. Ýöne şu günler beýleki käbir merkezi ýurtlarynyň prezidentleri Russiýanyň hödürleýän döwlet syýylyglarynyň çetde durmaga çalyşýar. Ýa-ni ýakynda Russiýa Gazagstanyň prezidenti Kasym-Jomart Tokaýew iň ýokary döwlet syýylyklarynyň biri bolan Aleksandr Nevski ordeni bilen syýylaglady. Ýöne Gazak prezidentiniň medpuwat gullugyna görä Tokayev bu syýylygy kabul etmekden ýüze gurdy. Üstesine Tokayev Gazagstanyň Donetsk Halk Respublikasy we Luhansk Halk Respublikasy diýilýän kvazi döwletleriň, ýagny emeli döwletleriň garaşsyzlygyny ikrar etmeýändigini aýtdy we Gazagstanyň Russiýa garşy girdilen halkara sanksiýalary eýerýändigini bellidi. Gazak prezidentiniň tapawutlukda Türkmen prezidenti Putiniň syýylygyny kabul etdi. Hasy 2017-nji ýylda Putin
Türkmenistanyň öňkü prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowy Aleksandr Nevski ordeni bilen sylaglady. Putin 2018-nji ýylda bolsa Gurbanuly Berdimuhammedowyň atasy Berdimuhammed Anaýew Russiýanyň ýedermenlik medali bilen sylaglady. Anaýew ikinji Jahyn uruşyna görkezden batyrlygy we gaýdusuzlygy üçin berilen medal Gurbanuly Berdimuhammedowyň 61 ýaş doluny gününe gabatlap Aşgabatda gowşuruldy.